Boris Şyhmyradow bardy. Sapar aga näme ýalňyş gitdi şo taýda hemme işini bilýä ýöne. Gelme diýselerim baryp gaýtdymda. Ol seň o düýnki gören nemäň Türkmenistanyň ýok, düýbünden üýtgedi. Bolar ýalak däl. Kim ýeňer? Ýa Açyrsowyň komandasy ýeňmelimi ýa Paýzygeldiň komandasy ýeňmelimi diýlen ýalak neme bardy-da şo taýda. Sapar aga şu ýaňy daş güýçler diýip aýdyp geçdiňiz. Diýmek ykdysadyýeti olar eline geçirdi diýmegiň mazmuny şol. Näme üçin şul adamlar ine ýaňky agzalan adamlar bir tarapda durdy beýleki adamlar başga tarapda. Türkmenler öz başyna indi şu döwleti gurmagyň ugruna düş zloý geni diýýänim şol ýuwaş ýuwaşdan şu inisiatiwny adamlary daşlaşdyryp başlady. Diýip o-da türkmenlere degişli orslara degişli däldi. Ine Nyýazowyň tapan bahasy. Edýäni ogurlyk eken-ä Sapar aga. Hawa, şo şolara üstünden seredýän adam şol. Şuny men gizli dokument höküminde 25 ýyl saklap ýören zadym şu. Halk garaşyp otyr Sapar aga şu zatlaryň açylanyna. Süýdüň rişeniýesi, açyk sud mejlisi. Ine şo grif, sekretny grifli dokumentlerden. Ine Sapar aga iň soňunda. Ine şuny 25 ýyl halka ýaňky ynandyrdylar-da. Şolaň iň uly duşmanymyşyn. Ine şoňa jogap şu. Şular barada heý eşidipmidiň nä sen ýaş oglan-da? Hiç eşitmedim. Onnoň şuny iň gowy bilýän adamyň biri Abdy Kulyýewdir. Size şol 92-nji ýylda şol açlyk başlanandan tä şol wezipeden aýrylyp ýurtdan çykýança 94-nji ýyla çenli çöregi kim berdi? Mal, mülk halkyňky. O-da döwletiň esasy sütüni bolýardy. Halmyrat aga, bütin halk bolup daşara çykdyk indi şu wagt.